Essalawwaleýkum hormatly watandaşlar. Essalawwaleýkum Sapar aga. Salam Halmyrat. Salam. Waleýkim esselam. Waleýkim esselam ýaşulular. Hawa, sag sag orna oturanmysyňyz hemmäňiz Sapar aga? Şükür Hudaýa, şükür Hudaýa. Allaha şükür bolsun. Onda näme? Geliň onda öz meselemize başlaýlyň, kän wagt alyp durmaz ýaly. Ine, görşümiz ýaly, iki günde Sapar aga şol goýlan wideorolikler bar, ine siziň ýolbaşçylygyňyzda, ine ýaşlar bilen bilelikde Ol ykdysady jenaýatlar barada goýlan şol üç sany wideorolik gaty köp seslenme döretdi. Maňa kän adam jaň edýär, kän adam aýdyp dur. Hawa. Sag bolsun aýdýarlar, onsoň haýran galýarlar, depe saçymyz üýşdi, heý beýle-de bir ogurlyk bormy? Men goňşym, goňşym myhmançylyga geldi dädim näme diýen ben. Aha, bolýar. Äsgel bermedi. Hawa, onuň bu ýene-de mele e, şol elektron döwlet barada, elektron hökümet barada halkda elbet gaty ullakan gyzyklanma döretdi. Bir topar adam bilesi gelijilik bilen e, bu mesele bilen e, gyzyklanýar içgin. Beýlekileri hawa düşünýär. Indi meselem şol indi bir sprawka üçin gidip ol hökümediň gapysyny tyrkyldatmaly däl ýa nobata durmaly däl ýa-da para-peşgeş berip doguş kagyzyň ýa pasportyňy düzetmeli däl. Şular ýaly ýeňillik bir sadaja zatlardan ugur alanda adamlar şu zatlardan başlaýar-da. Onuň şu taýda şu barada bir onuň bilermenler bar, aýtişnikler bar, ýaňky şu internet ulgamynda işläp ýörenler bar. Olarda bir toparynda şular ýaly sorag bar. Bi bir bada halkymyzyň şu ýaňky bilim derejesiniň pes ýagdaýyny muny nädip ornaşdyryp bolar, bu wagt talap etmezmi diýip, şuňa ikirjiňlenýän adamlaram bar. Garaz, soraglar gaty kän, indi şulary bir çetden soň ine üçünji bir ýagdaý bar. Indi şol ikimiziň eden çykyşymyza žurnalistleriň öýkeläni bar Sapar aga. Meseleler şular ýaly, indi men pikir edýän, eger keminämizden başlansa nähili bolar şol elektron döwletden başlaýyn ýa ykdysady ýaňky ogurlyklardan başlaýyn. Indi siz haýsyna Kemineden başlaly, ýaş kiçä ýol bereli. Hawa. Sag boluň ýaşulular. Ýol bereniňiz üçin. Indi birinji men elektron döwlete geçmänkäm şundan başlajak. Telegramda 6 grup gruppa taýar boldy. Nesip bolsa ertir çykmaly bu gruppalar. Onuň adresleri beriler adamlara wideo şeklinde hem dil bilen. O taýy her kim özüne degişli gowy görýän bolsadam bolýar. Hökman ol ugurdan diplomy bolan däl, başga bir ugurdan bolup biler, ýöne gyzyklanýan ugry başgadyr özüniň. Bize şol gyzyklanan adamlar gerek. Bu adamlaryň o gruppalara girip bir 3-4 gün soň toplanandan soň belli bir sany gelenden soň soraglar beriljekdir. 10 sany sorag bardyr. 10 sany soraga bir hepde ýa-da 10 gün entek karar berilmedi adamlaryň ýagdaýyna görä bir wagt tanaljakdyr. Ol wagtyň dowamynda ol 10 soraga iň akylly bir şekilde bize uzyn soraglar bolsun bolsa, sebäbi biz okap o taýdan analiz etjek. Ondan soňra netijesi çykjak. O taýdan adamlar neme bolmasa gaty görmeseler saýlanjaklar. Iň gowulary çykjak öňe. Ondan soň biz döwletiň strukturasyny döretmäne başlaýarys ol ýaşlar bilen. Näçe wagt sürer, ony bilemzok. Ýöne bu Türkmenistana barýançak, ýurdumyza barýançak bu işler ösdüriljekdir her gün. We bu adamlara wagtyň geçmegi bilen aýlyk şekilinde öz güzeranyny dolandyrmak üçin bir mukdar pulam beriljekdir. Ýöne bu kesin däl. Bu adamlaryň. we wagtyň ýagdaýyň şertlerine görä üýtgäp biljek bir ýagdaýdyr bu. Muny aýt aýtdym indi. Indi elektronik döwlete elektronik döwlet hakynda birnäçe ýaşlardan hem maslahat geldi, hem bu hakynda öz kommentariýalaryny, öz pikirlerini aýtdylar. Şunuň ýaly köp soralan we kommentariýalarda geçen soraglardan Halmyrat aga da aýtdy şu wagt. Elektronik döwlete geçmek kyn bolmazmy? Elektronik döwlet sistemasyny gurmak kyn dälmi? Elektronik sistemasyna geçmek kyn däl. Oňa geçenden bir aýyň içinde sistema oturýar, adamlar öwrenişýär. Ýanyndaky adamlar kömek etjek düşünmediklere. Hiç bir ýagdaýda bürokratyň ýanyna gidiljek däldir. Kömek alyp biljek adamyňyz gaty kän boljak. Diňe bir adam däl, bürokrat däl. Şonuň üçin näme üçin kyn bolsun bul? Ondan soň internetimiz ýok Türkmenistanda diýip sorag soranlar bar. Biz elektronik döwleti gurjak ýagdaýa gelsek, biziň internetimiz bolmazmy? Bu soragy hem soramaly olara. Sebäbi öňi görüp biz bu işleri edýäs. Ýagny bu elektronik döwlet guruldy diýen ýagdaýymyzda belli bir kynçylyklar aşylan bolmaly diýmekdir bu. Bu bir ýagdaý. Ondan soň elektronik döwlet sistemasynyň entegem kän nädip işlejegine düşünen adamlar gaty az. We onuň üçin rolikler ýapyl taýýarlanjak. O roliklerden elimizden geldiğince adamlara düşürüm düşündirmäne kömek berjek biziň ýaşlarymyz. Elektronik döwlet sistemasy şunuň ýaly işleýär. Meselem, bir mysal bereýin, gysgaça, kän uzatmaýyn. Pikir ediň, bir raýonda 3 sany dükan açylmagyna rugsat bar adam sanyna görä. Ondan soň 2 ýyldan soň bu adam sany artdy we dördünji dükanyň açylmagy gerek ol raýona. Ondan soň elektronik döwlet özi o sistemany özi gurýar. Hiç kimden soranok. Soramaýar. Sebäbi ol belli bir algoritmasy bar. O algoritma boýunça hereket edýär. Dördünji dükana rugsat berildi diýip çykýar we buny hemme kim görüp bilýär. Oňa talyp bolanlar tabşyryp şertleri ýerine getirýän bolsa o talyplaryň o taýdan dördünji dükan açyp bilýär. Şunuň ýaly ýa-da elektronik döwlet sistemasy. Ýöne mysal şeýle. Mysal, elbetde mysal, ýani bu ony köpeldip bilýäňiz. Bu her nämedir döwletiň her pudagyna geç degişli boljak. Şonuň ýaly ýagdaý. Bu häzirlikçe meniň aýtjagym, kän uzatmaýyn. Sapar aga söz bereýin ýa-da Halmyrat aga söz bereýin. Ýa-da siziň sorajak zadyňyz bar bolsa, siz sorap bilersiňiz bu meseleleri. Aýdaýyn bir minut şol ýaňky o toparlar barada men şu gün öz çykyşymda gysgaça adamlara informasiýa berdim watandaşlarymyza. Indi sen üstüni doly ýetirdiň. Indi men aýdyp bilmedim-de ertir çykar diýip, sebäp men sen bilen entek Bolulla bilen beýlekiler bilen habarlaşmamsoň, men şony hökman ýakyn wagtda diýip aýtdym. Indi ertir bolsa ondanam gowy. Şol şol talapnamany hemmejik zady görkeziň, soraglary möçberini hemme adamlara wagtynda ýeter ýaly düşnükli dilde bolsa. Gerek bolsa söz bilen ýene bizem aýdyp bereris. Indi Sapar aga siz näme aýdýaňyz bu mesele barada? Şu elektron döwlet barada men bir obşi aýdaýyn, öňem aýtdym, ol ýöne gaýtalamdan nemesi zeleli ýok gaýtalan üçin. Täzelik, islendik täzelik jemgyýete gaty kynlyk bilen ornaşýandyr. Onnoňam öňüne seredilýän täzelikler bardyr. Birunky, öňňunky, entek ýene-de bir on ýyl, bäş ýyl öňüne seredilip edilýän täzeliklere düýbünden garşydyrlar. 99 prosent garşydyr. Ýagny jemgyýetleň şonalak psihologiýasy bar. Hawa. Ony jemgyýet buny garşy nemetdi diýip biz yzymyza ýöräp bilmeris. Bu ýaňky elektron döwletler hökman bolaýmaly. Biz elektron döwleti girmän, ony ullanman 21-nji asyrda ýaşamamyz mümkinem däl. Hiç döwlet bilen biz bäsleşik hem edip bilmeýäs. Ol gaty açyk zat görnüp duran zatdyr. Men öňem şu kompýuter baradaky nemänem hekaýanam aýdyp berdim. Şonda-da milletiň 90 prosenti garşydy şoňa. Özem duşmançylykly garşydy, ýöne garşam däldi. O täzelikler şeýdilip girizilýär. Ýöne şoň dogrudygyny bilýän adam bar, bilýän adamlar bar. 5 bolsun, 3 bolsun, 10 bolsun. Ine şolaň jesaraty bilen ýeňilip geçilýär-de. Jemgyýetleň köpüsi şu ýaňky status quo diýýär-de. Şol şony kanagatlandyrýandyr köp kişi. O ösüşiň, ýaňky progresiň öňünde duran böwet jemgyýetiň özüdir ilki bilen. Ony şu öňe çykjak bolýany giçki asyrlarda ýakýardylar. Kopernikden başlap bir topar adam ýanandyr. Owa, ýaňky jemgyýetde şolar ýalak deme bardyr, buňa ýokman geçmeli. Onuň ben buny gorkulma däldigini deme subut deme edip bereýin-de. Ne 30 ýyl adamly hökümediňiz bar. 30 ýyl. Şuň nähili hökümetdigini şu günem düşünen dälsiňiz. Kimiň ýöredýäninem, döwleti dolandyrýanynam düşünýän dälsiňiz. Biziň döwletimiz dolandyrylýar, türkçe dolandyrylýar. Demek, kemine bilýändir. Dolandyrma diýmek, ýa aldatma diýmekdir. Türkmençe ýöne dolandyrma diýmek, uprawlýat, ýaňky e, edara etmek diýmekdir. Hmm. Biziňki şo Türkmenistany türkçe dolandyrdylar. Onuň nädip dolandyranyny 30 ýyl bilmediňiz. Ine şu wagt ujundan çekip başladyk da, elimize şeýle bir zatlar gelýär-de, milliardlap, ýüzläp milliardlap, ýöne bir milliard, iki milliardam däl-de. Ine, siz şoňa düşünip bildiňizmi? Halk bolup. Ýok. Elektron döwlete siz bir aýda düşünersiňiz. O döwlet bolup oň içinde oturaňzok siz, ol diňe siziň hyzmatyňyzy edýär. Ýa pasport aljak bolsa şu wagt 3 ýyllap, 30 ýyllap pasport alyp bilmedik adamlar bar-da. Ine şo zatlar ortadan galyp gitdi. Olam para bermeli. Hawa para bermeli, minnetini çekmeli, hawa bir nadan ýarym sowat bürokradyň minnetini çekmeli. Bu gün gelme, ertir gel, ertir bolsa birun gel. Şoň üçin hem ol sprawka üçin ýene bir sprawka getir. Şeýdip kowalap bölerdi adamlary. Siz şoňa düşünip bilýän bolsaňyz, e, elektron döwlete ondan bagym düşünerdiňiz. Hawa, garry gurtulamyz bar, nemelemiz bar, ol, olara ýene ýaşlar kömek berer. Ondan bu zatlaryň hemmesi biz üçin däl, biziň nesilimiz üçin hem däl. Keminäň nesili üçin hem däl. Keminäň, kemineden boljak çagalaň Şu wagtky ýaşlaň öýlenen, öýlenmedik şolaň çagalary üçin edýäs biz. Gelejek nesilimiz üçin edýäs. Şuňa gaty gowy düşünmelidir. Şu wagtky gyýykbagymyzam özümiz üçin däl, biziň çagalarymyz üçin. Owa şu diktatoryň tarapyndakylaram şuňa garşylaňam çagalary üçin. Hemmejesi şo taýyk girip çykyp rahat gelip gidip o adam ýalak ýaşamalary üçin. Tarap ýa tarapdar, o tapawudy ýok. Biziň dostumyz, duşmanymyz şolaň çagalary, atalary nähilek bolsa-da bolsun, ony biz elmydama ýadymyzda saklaýarys, gyrada. Biz täze nesil üçin. Ol täze nesil öndürýän bize şu adamlar indi neme jandar bilen deňeşdirmek neme däl-de. Ýöne proizwoditel. O şolar indi oňa eneden atadan bir çaga bolmaly. Biz şolaň şolaň nemesini edýäs. O çaga dünýä getirjekler 90 prosendi şolaň indiki boljak çagalaň aýagyny aýak bagdyr. Şu adam aýak bag görüp ýörsüňiz. Näme şu oýandyrmak üçin näçe jepa çekýäs. Onda da ýok, men gul boljak diýip höwes edip ýörenler bar-da. Kändir. Kommentariýalarda okanda da görünip durandyr. Ine şu wagt şu diktaturaň, şu rejimiň. Arkasyny tutup ýörenleň çagalarynyň gul boljagyna-da düşünenoklar. O wezipe Türkmenistan şertinde ömürlik wezipe ýok. Bu gün wezipeli bolsaň ertir hiç kim sen. Türmeden çykýar. Çykjagam bir kuşun däl. 98-99 prosent garantili şu ertir şu tak barjagy. Ýa-da ýaşamajagam belli häzir. Ine şolaň çagalary üçin. Şu wagtky ne garyp gasarly daşarynda kowalap neme edip ýören nemeler bar daşynda ne köküp ýörenler. Ne men şu ilçihana diýeýin ýene şoňa meňzeş bir topar edaralar bar-da. Şolaň çagalary üçin edýär. Olaň özleri üçin däl. Özleri şolaň çagalaryna duşmandygyny entäk düşünip bilenoklar-da. Onda bir topar ýaňky demokrat men diýip ýören žurnalistler üçin, şolaň çagalary üçin, özleri üçin däl. Bular özlerem eýýäm biziň nesilimiz eliň bilen syraýman nesil, ýöne biz şulara bir ýol açmaga kömek bermeli. Böwet bolmaga emedenlerine biraz gyrarak süýşürmeli. Biz ýaşlara ýol açmasak, O biziň nesilimiz, bizden aşagrakdaky nesil, şu 50-45 ýaşdan ýokardaky nesiliň hemmesi hiç derde ýaraýan, şu ýaşlaryň derdine ýarap biljek demeleri ýok. Yani aladalaryny edip bilseler, şolar çagalaryna ullakan kömek etdikleri, geljekleri üçin. O gaty görmesinler benden. Bizem şonda ala. Bizem şolaň aýagyna neme biz eýgeremzok. Ne Kemine dagyň yzyny eýgerip bilemzok. Boýun alýas. Şolaň bilýän, şolaň başarýan zadyny başaramzok, bilemzok. Onda Yo, ikimiz haýdadyp işledip otyrlar. Sapar aga. Ha? Ikimiz gije güni haýdadyp işledip otyrlar, ýatyran haklar. Onda da şulardan galýandygymyzy e, boýun almaly. Sebäbi e, bu wagt ýaňky bilgi ösüşi biziň ol ýaşaýyş tempimizden has hızly, tiz. Ony ýaşlar almasa biziň nemämiz alanok. O bize 3 aý gerek, bulara 3 gün gerek öwrenmäli. Ola dogry. Ana mesele şo taýlarda. Ondan hem şu köne düşünjeli adamlar o delil bermejek bolsa sesini çykarmaly däl. O kömek etjek bolsa ýaşlaryň ýoluny arçarmaly. Şony etmeýän adamy depip geçiberiň, gyra süýşüriň ýa gorpazyň geçibermelidir. Olaň mneniýesi ol, mneniýesi bu, mneniýe de bolmaz, beýleki adam bolmaz ol adamlarda. Mneniýesi hem çüýrükdir. Çüýrük bolany üçin biziň halkymyz gula öwrüldi. 30 ýylda. Näme men elementarny zat deme sifr bereýin-de, Halmyrat. Aýdyp 5 million türkmeniň içinde näçe adam gözi ilip şony diline getirip bildi-de. Ine Türkmenistanyň uzyn uly serhedi bar-da. Ýöne Eýran bilen Owganystan 1100 kilometrden kän, hä? O galanyny hasabam edemizok-da. Şo taýda 36 müň esger bar-da. Ýöne halkdan goranmak üçin 140 müň milisiýa bar. Polis bar. Indi sen daşyndaky duşmandan sen goranaňok, içindäki duşmandan goranýar diýme, duşman kim bolmaly onda? Ýa özi ýa halk. Ha? Ondan 97-98% o ses alan saýlawda prezident 2000 3000-li brona maşynly, raketaly özüni gorap ýör-de. Dogry. Ol eýläk-beýläk gitjek bolanda müňläp adam heläk. Ne başga ýerlerde 30-35 prosent alan demeler bar-da. Koalisiýa bilen gelýärler. Iki adam, üç adam jan penasy bolýar. Ondan kän bolýan däldir. O ekstremni sluçalarda bir gidecek uzvod podklüçat edilýändir. Bular diýmek e, halkdan goranýarlar da. Halkdan goranmak üçin edilýär de. Ol ýaňky rolikdaky demän intäk siz e, bir ujuny gördüňiz de. O taýyndan Pöwrizäni durşuna öňe krepis edip demet taşlapdyr. Hawa. 5-6 ýerde ýaňky ol zenitli raketaly demeler bar. Howadan goranmak üçin. Halkdan goranmak üçin edilýär-de ol. Şoň üçin de Pöwrizede bir adam goýmandyrlar. Giden oba da o taýlar. Iwanowskiý posýolok bar, Pöwrizäň özi bar. Hiç zat ýok o taýda. Hä, şuny halk göreňzokmy näme? Bir topar ne goplaşyp ýören generallaryňyz bar. Hä? Ýene başgalaryňyz bar. Siziň näme düşünjäňiz ýetenokmy? Ýa men žurnalist, men gör, men läher diýen şo zatlary görüp bileňzokmy? Näme üçin edilýändigini. Halkdan goranmak üçin edilýär. Daşyndaky duşmandan goranmak üçin edilýän bolsa, sany tersine bolmaly. Dogry dälmi Halmyrat? Hakyky. O raketa 30 ýyllap seredip görüp bilmediňizmi indi? Ha, näme üçin goranýandan bilýärler. Milliardlap, ýüzläp milliardlap pul çykarýarlar daşyna. Biz ýöne şu günki düýnki neme berelen neme bar? Rolik. O müňden birem däl. Ine şu roliklerden men ine ýaňky bular gözüniň arasyndaky görenoklar da. Doklary. Ýöne aç, garyp, gedaý, işsiz halky kowalap ýörler. Gapysyndaky ogrynam görenoklar da. Näme şolaryň seslerini bereýin. Şu ogurlaryň ne pul satýarlar da maşynlap. Eşidýäň dämi? Biraz ýakynrak e, mikrofona ýakyn tutsaňyz sesini. Eşidilýärmi? Ol çekinýän bolsa sertifikatda adres ýazylgydy. Şu adres ýazylgy ýerini pozaýsyn Merdan. Şu sertifikatda adres ýazylýan bolsa şondan çekinýändir. Aýt şoňa. Poz diý şu adres bar ýerini. Düzümi gerek maňa esasy. Ol hälem bäri sertifikat şoň üçin uruş bilmän oturyn kellä gelenok-a. Poz diý sertifikatyň adresini. Adresini poz diý ugratjak nemesiniň markasy ady dursun i düzümleri bolsun. Şol şoň üçin ugradýan däldir sertifikaty zawodyň adresi görünýär diýip. Düşündim bar dost näçe bolsa alýas mesele däl Merdanjan. Pulam mesele däl. Gör häzir sen maňa bir sagat öňünden aýtsaň bolýa mugta öýüňe pul barsyn diýseň pul mesele däl dost barýa pul. Sen arkaýyn bolaý. Öýde durýa pullaý. Bar bul oglana gürleşýäýdä ýöne konkretno dost men pul alýan ýerlemem özüň bilýäň annoň ejeň bärde göni paltaň şanyny goýaýmasynlar. Şony bişireweri konkretno seň diýşiň ýaly gowy doly dogry ederler. Boldy dostjan bar bolsa şol çykaryp bolýan bolsa bolýa. Gaty arkaýyn gürleşäýsin kargo bilen gürleşýän näme bilen gürleşýän. Näçe bolsa ýene-de gerek diýäý aýdaý bar bolsala. Ne Merdanjan. Özem gözleriň alynda. Ine ýaňky bir oglanjyk neme 48 sagat beripdir roligini şulara atlaryny agzap. Ine şu realny dokumentlerim nemede bar. Şuňa ne iş gozgamasaň siziň hemmäňiz şärikdir. Gurbanguly Guly ine sen hem şäriksin şoňa. 2 günde, 3 günde halkyň öňüne çykyp şoňa jogap bermeseň hemmäňiz şärikdir. AGB-si bar, prokurory bar, milisiýasy bar, daşary işler ministri bar. Beýleki nemeler bar. Biz şu taýdan setlerini çenli alyp bilýäs, siz o taýda näme işleýäňiz? Ha? Sebäbi şärik bular. Onça puly e, ýokardan bilgisiz hiç kimiň etmäge mümkinçiligi ýok. Hiç kimiň. Özüm şu adam akyp dur da. Hmm. Bir ýurtda däl. Özüm e, şu puly satanam jenaýat kär, satyn alanam. Ondan ol, ol ikisiniň arasynda gürrüňlerim bar da. Ete e, legalny diýýär-de, ýaňky neme däl diýýär. Kriminal däl diýýär. Ýaňky oňa gürrüň berýär-de. Arassa pul. Arassa pul diýýär-de. Ol döwletiň banknody beýdip satylanok. O düzgün bar. Ne şuňa bir küçük günüň içinde çäre görmeseňiz baryň şäriksiň. Ýok bu barmakdan sorulyp toslama zat däl. Hemme dokumentler bar. Firmanyň ady, goly, demesi hemme zady bar. Näme üçin bizde wadanyň olarda ýokmuş? Ýene bir zat sorajak bu taýda. Bu žurnalistler näme üçin bu zatlaryň yzyna düşenok? Olar žurnalist sebäbi. Ýani olar habar bermek e, ýa-da bu zatlary gyzyklanmak mejburyýetinde bar bularyň. Näme e, Bärde men jogap beren Sapar aga. Bärde gyzyklanýan žurnalist men e, şol Türkmenistanda gördüm-de. Ýazyjy hem žurnalist ol Akmyrat Şirow bardy, ona üçünji etaždan balkondan oklap hökümediň KGB-si öldürdi. Onsoň ýenem bir ildeşimiz bardy, Onam maşynyna kakdyryp öldürdiler. Bapba Gökleňi. Ýazyjy şeýle şahyr. Ine, Indi men bilýän iki žurnalistim ikisinem ýok etdiler. Men ondan başga soň men Türkmenistanyň ýemesinden şol hökümete göni garşysyna durup oň jenaýatlaryny açan žurnalist ýok. Ýöne ol hyşy-wyşy gürrüň. Ol bar. Emma şular ýaly uly jenaýatçy žurnalist ýok bizde. Ýa şuň çöşläp sapagyny, ýumagyny çöşläp ine halka ýetiren. Indi şony şu ine kemine nemede Türkiýede žurnaliste gazetçi diýilýär, şeýlemi? Hmm. Ýöne žurnaliste şuwulçy diýilýär. Be. Hawa, şeýledir. Onda Türkiýä baryp žurnalist diýmeliler-le. Hawa, žurnalist neme stukaç diýilýär-de. Yani orta nemesi. Şonun alan demesi var. Bizi şu dolandırıcısı bilen jurnalisti Türkmene edil antonim ýaly geçipdir. Indi meniň bir aýtjak zadym bar bu taýda. Bu Şu şu wagt ýurtda türkmen žurnalistleri bar, özlerine garaşsyz özbaşdak habar edýän, habar kanallarynda işleýän diýip ýören. Bu žurnalistler bu işleri etmeýän bolsa, şu wagtam görüp durlar, halkda bir hereketlilik bar. Ýöne entegem bulardan ses çykanok. Ýa-da bir öň bar bolan maglumatlary paýlaşanoklar. Bardyr meniň pikirimçe dälmi? Maglumatlar elinde. Şu wagt gerekli. Bular sessiz durýar şu wagt. Ýani bu dogry däl. Bularyň näme diýsem Edýän işleri ýalandan adamlary meşgul etmek boldy ýani şu wagta çenli. Bir netije çykaran bir işleri ýok bularyň. Ýani işleýän ýa-da bagly bolan ýerleri bar bularyň bir ýere. Şol bagly bolan ýerlerinden çykyp bilenok bular ýa-da ýa-da bir başga bir meseleler bar. Meselem, iň azyndan biziň kömek fondumyza pul ýatyryp bilerler eger hakykatdan hem halk üçin hyzmat edýän bolsalar. Öýkeländirler. Aýdýanmy? Kemine öýkeländirler. Sen öýkeledip soňam pul ber diýseň bermezler bular. Bular o gaty näzli ony bilýäs biz. Näzini. Ýöne şondan şu wagt näz ediljek wagt däl-de bu. Kemine bulardan pul diläp oturmaly. Ýaňky pul berselerem, bermeselerem ol döwlet gidýär. O sizem hökümetiňizi gurýaňyz, gurarsyňyzam. Ýöne soň bize neme etmediňiz diýmek üçin. bahana goýmaz ýalak men ine neme miting aýyň näçesinde bolýar Halmyrat? 28-inde diýdik. Hawa 28-inde dynç alyş güne geçirdik. Hawa, onnoňam 21-inde sanki ertir. 21-ine de konferensiýa açylyş dabarasy. Ine men şu taýyk ýeke žurnalistler däl, Türkmenistanyň ilçisini, konsulsyny, konsulstwoda işleýänleri, hawa, posolstwoda işleýänleri, ýeke Türkmenistanyňky däl, ähli dünýädäki türkmen posollarynyň hemmejesine çagyrýan. Şu edilýän zatlar şolaňam çagasy üçin. O ertirki gün şo döwlete rahat girip çykyp, adam ýalak ýaşap, iliň ýüzüne adam ýalak seredip, deň şekilde şoň kanunlaryndan peýdalanyp, dem edip ýaşar ýalak, bir watanym diýer ýalak ýurt etmek üçin edilýär-de. Ol şo dostuňam hem duşmanyňam çagalary üçin. O bize dost bolsun ýa duşman bolsun, o neme däl, olaň özleri üçin belki bolmaýan bolmagy mümkin-de. Ýöne şolaň çagalary, o iň önemli neme bize şol çagalar. Ondan iş adamlary bardyr. Öň ýa Türkmenistana gelip Eýrandan bar, Owganystandan bar, başga ýerlerden Türkmenistana men türkmen diýip gelip, inwestisiýa edip, iş açyp, ellerinden maly, mülki alnan iş adamlary gaty kän. Bir toparyny men Ýewropada, Germaniýada tanýan. Owganystandan gelen nemeler. Ine, şolaňam çagalary üçin, şolaňam watan şol, oň nirde dogulany tapawudy ýok, türkmen bolsa Türkmenistan şolaň hemmejesiniň watany. Ine, şolaň çagalary üçinem, ýani şu edilýän işleň 100 prosenti şu gelejek nesil üçin. Şoň üçin gatnaşsynlar. Ýaňky 20-30 ýylam kökesine diktaturaň kökesini nemesini iýip ýören adamlar bar-da. Ol ýeke men resmi nemelerem agzamok. Bir grant diýişip ýörenlerem bar-da. Grantaýet diýýän Halmyrat atlaryny näme diýip atlandyrýar? Hawa, grantaýetler. Şolarda çenli diktaturaň eklän adamsy kändir. Pitiräňiz bar bolsa, hüşür zekatyňyz bar bolsa, ine Bardyr. berilmeli wagtydyr. Adyňyz galar, nemeder. Hawa. Siziň hem e, şu çorbaň içinde bir çemçe duzuňyz bolar. Hawa, men watan söýýän, näme edýän diýip boşuna gygyryp, neme edip ýörmäň dänin, hereket bilen görkeziň. Bize el hereketem gerek, dil hereketem gerek, akyl hereketem gerek, nemesi gerek, kömegi gerek. Ha, maliýe kömegem gerek. Daşary ýurtda hiç zat mugt edilenok, özüňiz bilýäňiz. Ondan bu şu zatlaram ýene-de garyp gasaryň e, güýji bilen edilýär-de. Ediler, siz kömek etmeseňiz hem ediler. O gitjek ýeri ýokdur. E, kömek etmeseňiz hem şo taýda ýer ýerinden oýnar ýalak e, miting bor. Şo mitingden soňam türkmeniň köp zady üýtgär. Nesip bolsa. Oňa-da päsgel hem berjek bolarlar. Ýöne päsgel berseler hem bolar. Bermeseler hem bolar. Şoňa ýöne dogry düşünsinler. Ertir gün, hä, bizi neme etmediňiz, gyraklatdyňyz, neme etdiňiz diýmesinler. Ne radioda Azatlyk radiosy men watan üçin o žurnalist boldum diýýär-de, gahryman žurnalistler. Ine pitiräňizi beriň şo taýda. Şo diktatura bolmadyk bolsa siz hem şo taýda iş beriljek adam däl. Gahryman bolsaňyzam, bolmasaňyzam. Ine goşulyşyň, men indi ýöne demem, insanlyk demem ýollaryny açmaly-da. Dosta-da, duşmana-da. Toba geleni bar bolsa. Halmyrat menä şeýleräk diýdim ben. Hökmana bir Owo, näme etmeýän bolsaňyz özüňize noş bolsun. Biziňki diýmek. Halmyrat. Men näme bileýin Sapar aga. Men-ä şular 30 ýylda gördüm. şu birini elini açyp halkyma bolsun diýip bäş şaý uzadanyny görmedim. Dogrusyny aýtsam. Halkyň öňüne gürläp otyrsa Sapar. Ýok, men Ýok, diýseň diý, elbetde diýmek parzyň, elbetde ol men o pikiriň bilen razylaşýan. Onsoňam bir topar ýemede bar-da, ogul atasy üçin jogap berenak diýlen termin bar-da. Bir toparynyň atasy ozal ol Nyýazow bilen işleşen bolmagy mümkin. Çagalaryna bilim alyp, öz başyna ýaşap ýör. Ýa halanakmy şol režimi. Olar höwes bilen goşulyp ýörenem bar biziň işimize. Kömek edip berenlerem bar. Sebäp ola bilýär, sebäp özleriniň gelejeginiň, çagalarynyň gelejeginiň ýoklugyny, eger şu diktatura saklanyp galsa. Bilen berekella. Bir-de bir ullakan zat. Adam öz üstünden geçýär-de. Ine, men bir döwürde şol dogry diýip ýaşan jemgyýetim ýalňyş eken diýip düşünýän adamyň özem bir ullakan şu düşünjäň özem mertlik diýip hasap edýän. Indi miting bar. Miting bar. Birje minut aýdyň. Miting barada. Bu hakykatdan hem oň böwrüne sanjy Gurbanguly. Indi şu taýda halka aýtmaly ýeri geldi-de. Şol 63 ýaşaýarmyş. Öten ýyl ol hem bir ýyl öňünden ösdürim ýaş bilen ýem etjek boldy-da, bu näme? Pygamber aşyny berjek boldy-da. Ýaňky. Menem aýtdym, Türkmenistanda 63 ýaşda berilýär, 62-de däl. Eger 62-de adam ölse, ondan adamlar ösdürim bir ýyl berip, şoň ýaşyny 63 diýip agaşyny berýärler diýsem, şony etdirme, indi şu ýyl etjek bolýar. Indi hamana şol pygamber ýaşyna ýetenmiş, halka sadaka berjekmiş. Özi iýsin ol, soň aşy bolsun o paýlajak aşy. Halk neýlesin o, näme başyna ýapsyn oň aşyny. Şony etjek bolýar. Bizem 28-nde miting geçireli, halk görkezer oňa näme garşylygynyň ýa-da näme hormatynyň, sylagynyň. Bu da pygamber boljak bolýarmy Halmyrat? Hawa, hawa, o öňki ýa. Öňä biri boldy. Hawa. Hawa. Bilen şo boljak boldy. Hawa, indi halkyň puluna, halkyň hasabyna aş berjekmişin. Şe? Näme, Halmyrat, bir zat bar-da. Indi öňler uruşlar bolýardy, basyp alýardylar. Ondan sömürge territoriýa edinýärdiler-de. Oňa duşman diýilýärdi. O duşman gözi bilen neme edilýärdi. Ne biz Orsýetiň koloniýasy bolduk-da. Neme çenli soňam Sowet Soýuzy boldy. Onda koloniýa däl diýen bolýarlar bolun ýöne o kime däl, kime owo. O zatlar iň soňy taryh görkezýär ony nämäň nämedigini. Ýöne şu daşky neme bolanda-da şo koloniýa edilip saklanan ýurdy şular ýalak hem maddy, hem ruhy ýok edilen ýeri gaty seýrekdir. Halmyrat. Biziň halkymyzy ruhy baýlygyny ýöne ýer bilen ýegsan edipdirler-de. Ine biz adamlar bilen gürleşip ýörüs. Ýok. Ruh ýok adamlarda. Orslar duh diýýär-de. Ony ne içki duşmanyň edip bilýän zady şu. Bularam ýa gany bozuk bolmaly. Ýa ýaňky bir degradirowny bir maşgalaň çagasy bolmaly. Öňkä şody. Ol görünip dur-da. Bolmasa başgaça öz halkyňa, öz watanyňa bular ýalak nemäni etmek mümkin däl Halmyrat. Bu pullary sanap başladyk-da nemesini. Biz ol bu 30 ýylda edilen zady adamlar ýöne bir günde, bir hepdede, bir aýda bu hemmejesini çöşläp çykaryp orta goýar öýdýärler-de. Bir günüň zady däl bu. Bu ullakan işdir. Bu işdiginem düşünýän adamlar ýok. O eýýäm ýaňky bu puly tapan dogum ogurlar diýýär. O, o kim kontrol etjek diýýär. Entek ilki tapmaly ony. Olar öwrenipdir şol sistemadan çykan üçin pikir e, nemese mehanizme sam edil şonuň ýaly olaryň. Ol ýaňky Bulgakowyň Şarikowsy bar ara demeleri. Şoňa şolaň nemesi ýalak-da. O bu bir ullakan iş, agyr iş. İlk biläge şu işlejek, işleýän, işläp ýören adamlara bir taňryýalkasyn diýiň. Bu adamlar kellesini orta goýup edýär, bu zatlar oýunjak zatlar däl. Bunu hemme kişi düşünýär. O pulluň aňyrsynda nähili güýçler bar, entägem demez. Ol bular ýöne ýaňky şu pitresini berip bilmez. Ne şolar şuny ýaňky demokrat boluşup ýörenler. Bu zähmetligine düşünenoklar. Gorkulygyna düşünenoklar. O buňa sag bolsun aýtmalygyna da düşünenoklar da. Bular klan diýä-de, bular ýerler. Ýene-de Sapar aga, bärde bir zat bar-da. Şu açylyp şöhlenen kelebiň içinde ýa ujunda ýa şu sumalaň içinde o žurnalistler barmy? Näme üçin? O ota ajalyň boýnuňa alyp barmalylar, işlemeli, üstüni açmaly. Olar ýaşasy gelýär, men o taýda žurnalist, men bu taýda ony etdim. Ine edýän bolsaňyz, ine halkyň haky. 30 ýyllap iýlip ýatan, ne görlen hakmy? Ýa ozal Azatlyga ýa beýleki ýere gelmedim. Men obrazlaýyn aýdýan. Halk esasan Azatlyga ýazýardy ozal. O taýda ýazan bendeleň hem ykbaly näme boldy, men aýdyp geçdim-ä. Entek barsa kän aýylgyç zatlaryň üsti açylar. Men žurnalist diýip, ýok diýip ýöne ýere aýdamok. Sebäbi žurnalist bitarap bolýar. Iki tarapa-da, haýsy tarapy bolanda-da. Emma men bir partiýaň wekili diýip ýör. Emma men garaşsyz žurnalist diýýär-de. O sen ony kulak bir özüň bir belli. Kimden? Kimden garaşsyz? Sen şolar ýalak ikimiz ýa men gürlemejegim bolsam gürletdim öňki sapar indi özüm gürläp otyryn ha. Halmyrat. Şoda men aýtdym ha şu zata goýaýyn Sapar aga diýip. Bolmasa kesse gyrkda aýyr soň diýmesinle ýenem biziň adymyzy tutýarlar diýip. Aýyraý şu ýerini Kemine inim gerek däl şol. Ýeme diýjek bolýan zadym şol hökümet watandaşlar gaty gorkýar şo biziň geçirjek bolýan mitingimizden. Ol bilýär oň effektiniň netijesiniň nähili boljagyny. Ol bäş, on ýa ýüz adamlyk miting däl. Otap geljek adamlaryňam olar sanynam, hilinem, haýsy döwletlerdendiginem olar eýýäm öňünden titräp gorkup otyrlar halkyň güýjünden. Soň şo detonasiýa berip ýurduň içinde hökmän partlaýmaly şol sen. Ýaňky ol çykyş eden ýigit bar, 248 sagat beren, olam ýönekeý ýer aýdan-a. Bir ýaňky açylan faktlary kyrkdan gowrak döwlet seredip otyr. Ikimiziň sahypamyz Sapar aga. Olaň öz analitikleri bar. Momentalny alyp öz döwletlerine geçirýär ol faktlary. Ine biziň el berip salamlaşyp ýören döwletimiziň prezidentiniň edip oturan ogurlygy ýa onuň daşary işler ministrliginiň bilelikde ýa bulaň ine mafiýa topary diýip. Klan diýiljek bolsa şolara diýilmeli, mafiýa diýiljek bolsa şolara diýilmeli. Ine hakyky mafiýaň öýjügi. Ine, şonuň üçin indi bulara gidere ýeri ýok Sapar aga. Boldy, gutardy. Indi şulaň gapdalyndakylaram olar bilen bile ýanjak bolsa öz işleri. Ýöne gitmäkä Gurbanguly bulaň hemmejigini ýok edip gider. Bir habar geldi-dä, şol Nyýazowyň ýok edilen gijesi hemme ahranasyny şol Akmyrat Rejepowyň alnan güni hemme ahranany çalyşýar. Bolmasy. Şoň powurlaryna çenli öldüripdir. Bir adam, şu bir diňe sypan bir iki-üç sany oglan, olaram şol gyrak çetde bolansoňlar ýurtdan aşyp aňyrlygyna gönügi çykyp gidipdirler-de, Özbegistanyň üsti bilen ýa ýenem bir ýerler. Häzire bu güne çenli şony hökümet gözläp tapybilenok. Sebäp ere olaram alan bolsa, onda oň içinde bolan zatlar belli boljak däldi. Şonuň üçin bu indi bu hökümetiň gitjek ýeri ýok Sapar aga. Sag boluň, gaty ullakan iş edýäňiz, ol size kömekçi ýigitlere-de, gyzlara-da taňryýalkasyn aýdýan. Gaty ullakan iş. Ýurdy durşuna satypdyrlar, durşuna. Üstüne-de bergä batyrypdyrlar. Durşuna satypdyrlar. Entäk neme etseň, soň trilliona ýetýär-de. Yani men milliardlara indi nemede ol trilliona ýetýär. Aý dogrudyr Sapar. Üstüne de bergili. Gene de bergili. Bir ýurdy kredite zaloga goýmadyk bolsa şoňa da şükür edäýmen men. Entäk o zatlara ýetip bilemzok, ýöne gitdigiçe neme diýýär-de. Hudaý saklasyn. Ýurdy durşuna satypdyrlar-da. Aý bolup biläýjek. Hakyky bolup biläýjek zat däl, bolan zat. Dogry. O şoň üçin goranyp ýöreni neme? Mhm. Onuň raketaly goranýar halkdan raketaly. Hawa. 5 ýerden 4 ýerden raketa bar. O türkmen uçup gelermikä diýendir-de depesine. Şondan korkýan. Bolýa goýarys ol rolige nesip bolsa bu gün erte goý halk görsün seret. Kemine inim sen bir zat diýjekmi? Maýka hakynda belki diýip. Ha, hawa. Aýdybermi? Maýkalarymyz bu hepdäniň içinde çykar nesip bolsa. Ondan soň ýene-de edil Halmyrat agaň aýdyşy ýaly sponsor bolup başgalaryna kömek edip bilersiň. Hem özüňiz alyp bilersiňiz güýji ýeten. Güýji ýetmediklere sponsor bolmagyňyzy haýyş edýäs. Daşary ýurtdakylar Amerikada ýa-da beýleki ýurtlarda bolanlardan. Bu bir mesele. Maýka iňlisçe dilde çykjakdyr. Munuň sebäpleri kän. Birinjiden biz sesimizi dünýä duýurmak üçin, dünýä eşitsin. Bu bir. Ikinjiden protestalaryň dili iňlisçe bolýandyr. Şonuň üçin maýkada diňe iňlisçe sözler ýer alandyr. Olaryň manylaryny düşündireris. Soň diýmesinler, näme üçin türkmençe däl? Biziň dilimiz ýokmy? Däl, bu meseläniň aslynda dünýä duýurmakdyr sesimizi. Hemme kim gören wagty okap bilmez. Biziň üçin iň öňde gelen zerurýeti. Bu şuny aýtjakdym. Başgadam Halmyrat aga üstüne goşjak bolsaňyz sizden. Metin o nemäni maýkany markalaşdyr, Lacoste ýalak bir marka bolsun. O da ol markamyz bolar. Ýalak marka bolsun. Nesip bolsa 2 million e, halkymyz alar diýip umyt edýäris. 2 million diýmek marka diýmek bolýar. Ýeme e, gaty dogry belläp geçdiň. Indi biz maýka diýip aýtsak bir topar şu söze-de eýýäm pretenziýa bildirip, maýka däl-ow, futbolka diýýär-de. Bizde türkmen sözünde futbolka ýok, şo şoňa maýka diýilýär-de, ýeň ýeňsize şo taýda-da şony e, sportiwnyý maýka diýip geýerdik-de. Bolýar, e, aýtsa boldy tapawudy ýok. Ýöne şol e, hakykatdanam şol iňlis dilinde bolsa bu halkara dili-de, indi dünýäde iňlis dili halkara dili. Ony Amerikada-da ýa ony Ýewropada-da geýip görse bolýar, Türkiýede-de, Orsýetde-de, hemme ýerde. Şuny geýen adam bir ýöräp ýören agitasiýa, protest ýa plakat bar ine maýkamda. Men şoňa garşy impiçment boldy gutardy, hemme kişi düşünýär. Ondan ýagdaý çatan gaty dogry belläp geçdiň, ony aýtdyk, aýdarys, her günem aýdarys. Şol kim öz ýagdaýyna görä kömek etjek bolsa, hem şol bahasyny belli edersiňiz, nyrhyny aýdyp bereris. Hawa, onsoň bolmasa-da soň jemleşip adamlar köpleşip alýarlar indi. Men meselem aýtdym, men öz maşgalama on sany gerek. Ýene-de üstüne onyny aljak, beýlekilere paýlajak-da. Men şony näme nyrhdan diýseler, üstüne goşubam almaga razy, sebäp bärde bizde o gaty gymmat boljak. Halmyrat, Halmyrat, sözüňi bölýän bolun, bagyşla, deme, biz on isläne ýüz aldyrýas-da. Biziň tüjäri nemämiz, düşünjämiz şonda alak. Ýok, bolýar, men ýüz alyryn, tapawudy ýok. Sebäbi neme kargo gymmat bolýarmyşyn. Bolýar, bolýar. Bor Sapar aga, hiç problem ýok, ýüz bolsa ýüz alyr. Ýüz diýene müň bolmaly. Ine şeýleräk gidýär-de biziňki. Aý how sen beýdip pensionerleri basyp gidip oturma ýa. ýaşuly. Onda töwereklerine, goňşularyna sürpriz bermeli, podarka bermeli, şeýdip gitmeli bu zatlar. Bolar, bolar, bolar. O zatlaryň çözgüdini tapar. Hana, Hudaýa şükür indi tüweleme halkymyz ýazyp otyr. Meň sahypamda şol düýn Wepaň çykyşyndan soň biz hökman kömegem etjek, şol maýkanam satyn aljak, nirde bar, näme bar. Indi şo taýýar bolandan soň egzemplýaryny görkezer, bahasyny aýdar, şo bilenem gider. Esasan şol Türkiýede miting boljak şo ýere ýerleşdirer. Biziňki daşyndan soň geýip, menä her gün şu maýkany geýip çykyş etmäge-de taýýar Sapar. Ýurda barýança. Halmyrat biz bu garyp gasarlar bilen alyp çykarys muny. Hawa. Ýok, halkyň köp iş adamlaram, iş adamlaram bar, bolýar diýşip neme edip ýörler. Ýöne köküp ýörenlerden entäk ses çykanok. Ömrüň köküp geçen hiç haçan ondan halkyň çöregini ýesi ýok, sen ondan arkaýyn bolaý. Menä beýle blagorodny Biziňki duýdurma Halmyrat, ol galany özleri Ýok. Karary özleri berýär. Bularyň hemmesi alguly ber diýseň jan çykýar takga. Hmm. Şu algulyň bilen gutaraýaly Halmyrat indi kä. Hawa şeýle tapara. Sebäp iş gaty kän hawa. Sag boluň geleniňiz üçin. Hawa Kemine inim saňa-da üstünlik gaty ullakan iş edýäň. Ýanyňdaky ol ýigitlere gyzlara-da biz tarapdan hawa ullakan sag bolsun aýt taňryýalkasyn aýt. Berekella Sapar komandana. Elbetde. Sag boluň, sag boluň. Sag boluň, saglyk. Sag boluň watandaşlar. Meni görüşmek. Edýän işleriňiz rowaç alsyn. Toýda sag oturyň adamlar, saglygyň tutuň.